Döwlet eýçiliginiň häkimetli wotun azyk bolçulugy baradaky habarlarynyň tapawutlykda yerli çeşmeler adamlaryň iň zerur azyk önümleri bolan un, çörek, ýağ, ýumurtga gıçylygy meselesiniň çözülmeýändigini, belki de has çuňlaşýandygyny habar berýärler. Türkmengala etrawynyň kemine geňeşligini iýun aýynyň un paýawy berildi dep Adatlygyň mardaky habarçysy 10-njy oktýabrda habar berdi. Halk içinde un paýawy diýilip adalan un adam masyny 5 kilogramdan ardan wakadan berilýär. Unyň gapdaly bilen möhleti geçen kek salmoletdiler diýip habarça aýtdy. Geňeşligiň bir näçe ýaşaýjysynyň aýry-aýrylykda beren gurrunlaryna görä berilen unyň sorty pes. Munyň üstüne adamlar bu gedek içi gurçukly unyň berilendigini aýtdylar. Unyň garalygyny üns bermedi. Sebäbi bir da dalsak kaýyllyk. Ýöninli halka içi gurçukly un berip başladylar diýip 30 ýaşlarynyň ýaşaýjy radio bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Adatlygyň ikinji söhbetdeşi 50 ýaşlarynyň ýaşaýjy bolsa, berilen undan bişirilen çöregiň tagamynyň azyndyk gelýändigini gurrun berdi. Onuň pikirçe bu undan bişirilen çöregi mala bermesen özüň ýemek mümkindir. Adamlar un paýawynyň ilki bir näçe ay gijikdirilmeginden, soň bolsa zaýy unyň berilmeginden nägile bolýarlar. Un paýawaklaryny wagtynda bermän bir näçe ay ambarlarda basyp goýup gurçuklap başlagan soň berýärler. Bu bilkasdan başga bir matlap bilen edilýän işmiýada iş başarmazlykdan bellidir. Hökümet hiç bir düşündürüş bermeýär diýip geňeşligiň 3-nji bir ýaşaýjysy Ýaşyl Muallim innözüne ýolbaşçylary aýdary sözüň hem garmanlygyny aýtdy. Owa dükanynyň işgäri iýun aýynyň ununyň oktýabrda berilmeginiň sebäbi sorulanyny owa uly gelýän un hemmekşe ýetenok diýip jogap berdi. Döwlet eýçiliginiň dükanlarda unyň her kilogramy 1 manatdan satylýar. Emma bu un uzak wagtlap bolman soň adamlar hususy dükanlarda satylýan pes sortly unyň her haltasyna 360-400 manat aralygyny pul tölemeli bolýarlar diýip habarça aýtdy. Şu aralykda Türkmenabatdaky döwlet dükanlaryna 1,5 litrlik paýta ýagy satyldy. Dükanlaryň önüne peýda bolan ulun owatlara goşulan adamlar ýa üstündäki dawa jenjellere, ýakalaşmalary, kemsitmelere şaýat bolýarlar. Adamyň göwnüne ýa üçin degmeli bolar, öýtmeýärdim diýip radionyň Türkmenabatly söhbetdeşi aýtdy. Azyk meselesi paýtagyt Aşgabatda hem ýetip bolmagyna galýar. Adatlygyň habarçysy şäheriň 42-nji dükanyny alyjy bilen satyjynyň arasynda bolan gurruna şaýat boldy. Alyjy aýal 11 sany towuk ýumurtlasyny satyn alyp satyja haýys bilen ýüzlendi. Adamy müçinem bir guty ýumurtla berip bilmezmisiňiz? Ol öýde ýörep bilmeýän maýyp, maňa her gün gelmek kyn düşýär diýdi. Satyjy bu haýyşa adamyň maýyp bolsa güwanname hemde nikahy hakyna şahadatname getirin diýip jogap berdi. Adatlygyň habarçysy tekawalarynyň et dükanlaryna aýlanyp, sygyr we goýun etleriniň garlyp satylýanlygyna şaýat boldy. 2 bölek goýun eti, 1 bölek sygyr eti, biraz bagyr we öýkön goşulyp 50 manatdan satylýar. 15 metr uzunlukdaky ýapyk günada ýerleşýän et önümleri bölümine polisiýanyň gözegçilik astyna bir adamdan goýup berýärler. Giren ýerinde eline et salynyp taýin edilen paketi berýärler we sen 50 manat töläp ýerine çykmalyp habarça aýtdy. Satyn alan etin nähil etdigini, onuň agramyny diňe öýüňe baranda bilýärsiň. Onu ýerine getirip pulny hem alyp bolmaýar diýip alyjylar gurrun berýär. Nowatda duran gowrala ýar ödüne düýetiniň berilmeligini haýyş etdi. Onuň özüne yaramaýanlygyny aýtdy. Emma satyjy onuň diýenini diňlemän düýetini hem goşdy. Ol aýal eti ýerine berip aglap çykdy diýip habarçy ýadyar. Aşgabatyň tekawalaryna satylýan miýgeleri, gök we bakça önümlerini almagy hem köp adamyň ýagdaýy ýok. Mysal üçin naryň kilogramy 12-15 manat, almalar 8-12 manat. Yer alma 8 manat 20 teňe. Düýüp soňanyň oglugy 1 manat 50 teňe. Ýeriniň kilogramy bolsa 3 manat bahalanýar. Şeýle de oglurak limonyň biri 2 manat 50 teňeden. Ýeri 5 manatdan satylýar diýip Adatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 10-njy oktýabrda habar berdi. Türkmen hökümetiniň mejlislerine ýurtda azyk howpsuzlygynyň döredilenligi,
importun orunu tutyan önümler öndürmek için ähli şertlerin bardygy aýdylýar. Ýöne hökümet tanqyçylarynyň käbiri türkmen ýolbaşçylarynyň adat we şertlerine geçilmegine ilgiderli päsgelçilik döredip ýurdy emir aşlygy alyp gelenliklerini öňe sürýär.